Gurulmy? Gowy ýazýarlar. Gowy sazlar. Näl gowy ýagdaýlaň? Işde nähili? Saýaňyzda işlerimiz gül ýaly. Heý, mekdepde mesele barmy? Ýok, siziň saýaňyzda hemme zat hakyky bagtyýarlyk döwri boldy. Hormatly Prezidentimiz ilki bilen-ä şu okuw ýylynda on iki ýyllyk orta bilimi mekdepler işjeň ýagdaýda durmuşa geçirilýär. Berk jan saglygy hemmäňize tüýs ýürekden arzuw edýän köp sag boluň sag boluň. Sag boluň Sag boluň Rahman Prezident. Sag boluň.